Şonuň üçin hem halky garyp, sowatsız, ýapyk bir jemgyýet. Eýdip taşyna çykýarlar. Bir zatlar etjek bolýar, etjek bolýan zadam aslında maşgalasyny tutuş nemesini ýykýar. Şeýleräk meniň o bir nemede görüp aýdyp biljek zadym. Bu bir sosiologik tarapy gatagyr o mesele. Indi bu ýerden soň çözülmelse, ýa-ni çözgütleriň içine sosiologiýanyň nemesi gaty uly bolmaly, bolmasa käbir zatlar dogry çözüp bolmaýar da. Iqtisady syýasy taraplar bar, welin olar gysga möhletli bolýar iň soňa. Uzun möhletli çözgüt gerek bolsa, o sosiologiýa üst tutmaly bolýar da. Men öz okan nämen bolmasa, men professional däl, onu aýdaýyn. Sebäbi professional bolmak üçin sosiologiýa gaty geniş literatura eýe, onu okap guturup bolmaýar. Benim umumy düşünjelerim, pikirlerim aýdýan da bu taýda.